Salam aleykum mehriban ileşler sagaman oturulmasyňyz. Bitidin ähliňizde jan saglygyny, ırsgal döwletçiligi, maşgala agdy birligini arzuw edýär. Bizi şeýle toýly mekanda ýaşadýan medeniýetimiziň, sungatymyzyň hakkyganary, hormat arkadaşymyzyň jananyň sag, ömrüniň uzak tutýan tümli işleriniň ilmi dama, rawaj alman arzuw edip, sungata singen ömürler hatly gepleşiňiziň täze sanyna tomuş etmäni çagyrýar. Mehriban ileşler, hormatly arkadaşymyz biz öz medeniýetimizi, sungatymyzy ösdürmäne, goşun adamlarymyza gowanmana hakkydyr diýär. Bizem bugün hormatly arkadaşymyzyň bu aýdan sözlerinden ogr alyp gepleşiňiziň bu gezek sanyny Türkmenistanyň halk artisti Oradurdy Hojaýewa başladyk. Mehriban ileşler, biz gepleşiňiziň dowamyna Türkmenistanyň halk artisti Oradurdy Hojaýewyň ömri, dörediciligi bilen şeýle hem maşgalasy bilen tanış eder. Ediýdi ileşler, ondan hem biziň gepleşiňizi seretmeňizi dowam ediň, biziň bilen galyň. Türkmenistanyň halk artisti Oradurdy Hojaýew 1935-nji ýylyň ýanwar aýynda Mary vilayatynyň Türkmengala etrafynda dünýä ýenýär. 1943-nji ýylda Owadaky 15-nji Dolydäl orta mektebe okuwa barýar. Oradurdy agaň çagalyk ýyllary agyr geçipdir. Ol mektepde okap ýörkäde tüýs ýüreginden artist bolmagy arzuw edipdir. 1953-nji ýylda Daşkendiň Aslovska adyndaky Teatr Çeperçilik institutyna okumagy isleg bildirýärleriň arasynda gözden geçiriliş synagy geçirilýär. Şol synaga 67 sany oglan gyz gatnaşyp, şolaryň 6syna Daşkentde okumana ykhtiyar berilýär. Oradurdy Hojaýew 6-yň biri bolup, şol synagdan üstünlükli geçýär. Şeýdibem 1954-nji ýylda Daşkendiň Astrovska adyndaky Teatr Çeperçilik institutyna okuwa girýär. Ediýdiler şol institutyň aktyorçuluk bölümine halyp artistlerimiz Baban Nanow, Sona Glyjewa, Ataway Aldanadarow, Hidret Öwüzow dagy bilen 5 ýyl bilokap alym bilim alýar. Mehriban oğullar, Oradurdy agaň 1959-njy ýylda okuw üstünlükli tamamlap gelenden soňky wakalary Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň halypa mugallimi, kino sungatyny öwrenji Gappar Hümmedow gurrun berer. Türkmenistanyň halk artisti, telewiziýa rejissöri Oradurdy Hojaýew bilen men 90-njy ýyllaryň başynda ol telewiziýede humor, satira bagşlanýan gepleşikler taýýarlaýaka, menen bolsa şu döwürler kino atly gepleşik taýýarlaýaka meni çağırdı, baskançaktan düşüp barýakam. Köýne telewiziýanyň ýerleşen ýerinde de o wagtlarda. Şonu Gappar saňa bir maslahatym bar, bir açykladym bardy diýdi. Men Oradurdy agany öňüm ýanky telewiziýon oýunlarda görýärdim-de. Şonol sen Akmarat Bäşimow barada bir gepleşik edipsiň, şonda näme taýyklyk gitdi diýdi. Ol onuň ilkinji suraty düşen filmi Şeýle de bolýar atly filmde bir ýol gözegçi kesminde çykyş etdi. Sen azık bärden gaýtdyň diýip şol men ýalňyşlygymy düzeltdi-de. O serede oturdyň soň köp ýyllar geçen soň bildim bol Akmarat Bäşimow bilen köp ýyllaryň dowamyny bile işleşip telewiziýede gepleşikler taýýarlap, ýanky satira ýumorda bir giden gahrymanyň kesminde bile işleşen adam ekeni. Şeýle serede balsak, Oradurdy Türkmen telewiziýasynyň ilkinji kerpiçlerini goýan düýbün tutanlaryň hataryna girýär diýsegem bolýar. Sebäbi siz bilýän bolsaňyz 1960-njy ýylyň
başlarında yanvar ayında sonuna başlanıyor Türkmen televizyonu işlep. Orazdur dağanan bolsa 1992-nji ýylda telewizioniýa işe çagyrýarlar. Türkmen telewizionyasy ýa açylandan soň oňa bir näçe hünärmenler gerek. Türkmen film kino studiýosynyň Kaka Oraz Sahedow, Baba Ananow, operatorlar Ballı Orazow ýarlar Türkmen telewizionyasına çagyryp ilkinji milli telewizionyamyzy işletmek ýoly goýmak üçin şoň ýany hünärmenden çagyrýar. Orazdur dağada Türkmen televizyonunda tele oyunları koyan rejissörün asistenti edip alınıyor ilki o son oyun koyan baş rejissör bol işlep başladı soyurdu. Bütün ömrünü türlü telespektakller, tele oyunları koyup Türkmen tomoşaçylaryna meşhur bolanların biri. Taşkent'in teatral institutunun tamamlanandan soň oğlun gyzlary, yaş artistler, hünärmenleri bütün Türkmenistan'ın çäginde yerleşen teatrları paýlaýarlar. Orazdur dağada Türkmen awadyň häzirki Seyitnazar Seydadyňdaky teatryna işlemäge goýýarlar. Şo ýerde ol Daşaryurt Nussowy, Türkmen dramaturglaryň Nussowy oyunlarında täsin keşpleri ýerine ýetirýär. Hemme sungatda da bolşýaly kinoda da, teatrda da şol adamyň, artistin daş keşpine laýyklykda keşp berýärler-de. Ýene Orazdur dağada özü bir dayanykly, owudun ýüzli adam bolan soň oňa şol ýanky Türkmen dramaturglaryň eserleri oýnayan oyunlarda şol şeýle gahrmanlary berýärler. Ýöne bir näçe ýyllaryň geçmeginde Türkmenistanyň Medeniýet ministrligi Orazdur dağany şol Türkmen awatda Moğolumçylyk institutu bar. Şonuň bolsa Çeperhöwçeňler teatry bar. Şo Çeperhöwçeňler teatryna ýol başy edip, rejissör edip bermegini haýyş edýärler. Orazdur dağa gitmejegen bolýar, emma Medeniýet ministrligi haýyş eden soň şol teatrda ýol başylyk edip şol Lewawyň Seyitnazar Seydadyňdaky Moğolumçylyk institutunyň Çeperhöwçeňler teatryny halk teatr derejesine galdyrýar. Täsin oyunlar goýýar. Orazdur dağan şeýle alanyda ben kinosyny godan öwrenji bolan soň kino suraty düşen filmlerini tomoşa edip şu gepleşige taýýarlar. Gene bir gedek tomoşa etmeli boldum. Az suraty düşdüňiz diýip şol diýir kasoranymda ol telewizioniýa gaty talap edici her hepde gepleşik berýärdik. Menim çagyrýardylar bilin, men hiç wagtym bolanokdy diýär. Ine onuň şeýle de bolýar diýip 1963-nji ýylda bir çeper filmde Apollonyň skeleti diýip bir şeýle sahnada suraty düşen filmi bar. Ine şonol bir edara ýol başçysynyň kesbinde çykyş edýärde, şonuň ilkinji oynan kesbleriniň biri. Ine ilkinji kadrlarynyň şu kameranyň nämedigini, kino artistin, teatr artistiniň nähil tapawudynyň bardygyny şu ýerde suraty düşüp oýnanyny şonu görseň bolýar-da. Ine Mari teatrynda köp ýyllaryň dowamında işläp, soň özüm Türkmen gala etrafında doğulup önüp ösen soň onuň bir näçe bile işlän ýoldaşlary hemem Taşkent teatral institutunda okan sınıfdaşlary Marin teatrynda işlän soň şo ýerde köp ol bolagan eken. Şonu ol Meret Atakhanov kino rejissör Meret Atakhanov ile tanışýar. Meret Atakhanov onuň suraty düşen filmlerini mydama çagyryp başlaýany. Hüseyin Muhtarym 30-njy ýyllar piyesasy esasında şoň ähenginde Meret Atakhan Yan Araban ýoly atly diýen bir film suraty düşürýär. Ol şonu Uraz baýyň kesbinde şo ýerde çykyş etdi. Filmde edil gerek gahrymany kesbini ustatlyk bilen ýerine ýetirýär. Urazdyrdy Hojaýew welaýatlary barabam şo ýerde dem bir neme teatrın oyunlaryny
kamera yazıp alıp ondan soň onu Aşgabatyň telewizionyasynda goýup bermek üçin ýazgazada gidende bir gezek telewizionyanyň rejissöri öwlägini kulyp keçbelik filmini suraty düşürmek üçin gözleýär. Sebäbi ol başga filmlerde suraty üçin onuň ýüzi gözi ýerine ýetirjilik ustadlygy bilenden soň çağırýar. Men ilkinji gezek diýär şu kino sunugatyny entek ssenariýini okaman rejissörün gurrun bermegi bilen bir baýyň oglunyň kesbinde çykyş edip şu keçbelik filmini şu marala öýlenýär. Keçbelik filmini tomaşa edensiňiz şonda baýyň oglunyň kesbinde çykyş etýär bir o ýerde goýulan öňüne goýulan maksat bar. Ol aktýoryň nähil kesbi ýerine ýetirmeligi bar edi. Ine şonol bir garny dok, hemme zat ýetik bir öýden bolsa tulum ýaly semiz ýaş ýigit öýlendirýärler, ol gelini gapdaryny harlap ýatyk galýar. Ine şeýle gülküli bir neme adamlarda şol gahrymany ýigrenç döretýän şeýle kesbi ýerine ýetirmeli bolýar da. Hayatlarına diye. Erkel bayın adını şef getirmeyenin yettirip bildim. Tetmi, niye çiğsiz? Yoksa damağını terifine sarar. İttonay! Bolya! Vara! Men oğlum öldürüyorum. Öldürüyorum sakın atav. Ah, gözlerim maçını götüp kola almarsın. Evet Akbol, derdin toymun yağıtı döneymesin. O bizim toplumda kırak getirdi. Ben olurun ikisi birinin mazada tartışırım. Olurun ikisinin dünyaya inmedik cihal ederim. Bolya da kaka. Türkmen televizionyasynda taýýarlanýan satira we humor adly gepleşiklerini ol Türkmen televizionyanyň meşhurlyk gazadan Juma Ýazmyradowy, Gurban Nazar Ataqaýew, Bir Aşyrowy, Nartas Toýgulyewany, Akmurat Bäşimowy, Allaberdi Melaýew täsin artistler ýygnap her gün akşam tomoşaçylar mawy ekranyň öňüne geçip şol oradyrdan taýýarlayan gepleşiklerini görmek üçin ýygnanardylar. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Maallık mı, sağlık mıdır? Ay şükür. Sağman oturur musun? Geliyorum, geçiyorum. Mine biraz oğlu karmasyanım poşula baba. Algasyan, hiç son kadar orada öğün yani hoğluk mı smihmane da dar oldu. Hava, Ben havarlıca geldim. aydı oturun havarınızı, eştirin. Ay sen barıp ha bir yıl münnünün sen benden pul alıptın. Pul, ya pilliydin mi kulağım? Yok pulluydım. Pul alıptın. Havu. Ya, senin mero. Bir yıl münnünün. Bir yıl münnünün kıyadı dahil ider yörürler mi? Yani da yok ya da. Senin aydiyen mi ya oynadık değişen mi olunmuş? Geçen yılın tomsulunu. Ben teke vadırda et satıp otur. Ana şonunu sen el tizik pulunu getirip vereyinip menden 20 kilo et aldım.
20 kilo. Hawo. Ha o getirenyen bolsam erten molaymayın o erten. Yok başalı ağa. Sen ertesem getirin o. Bir günüm getirin o. Özüm seninle bir neçe gedek öyümüze geldim. Ana hut brayımının hut şişerden Çay dök. Hay bu. şişerdim ben sana yatladık gittim sonra. Şurada. Şişerdi. Ne mi? Hawo. Hanni. Şu yerde dedim olan bir hili yadıma düşecek ol yaray. Ben seni bir yerde görememekte diyen miydim ben? Ya hey. Yoksa dedim adın ne mi? Orri. Orri. Neme lay? Orhan Muhammed o varasında orri diyorlar day. He. Be. O orri. Orhan Muhammed dedin mi? Hawo Orhan Muhammed. He. Hey yadıma düşüyor ne yani? He. Ne perçem olmalı. Şonu kime nemi birgi mi oldu, algı mı oldu yazılgıdır. Ne biya? A, B, olara değil bu. Ene, bu biya öken. Öden. O dedin mi? Hawo Orhan Muhammed. Uraz Muhammed. Be barekenay. Oy ho. Hayin al vilayetine. Ne mi diydin oldu? He? Ona ilgurdun oldu diyen. Yürüngülün alıverme o alvilayeten diyenim. Mun sopul men ne edip yığınayına, vat yığınamağa yağdayım yoğa. İdil bir kun munun öngeli vaydanam olsan, idil beyli olmadı. Burada oluk yığınardım. Ne mi diydin başalı ağa? Ne? Şu günlüğün arsa tenguyunu katlattırmağımın bar işalıdam şu den. He. Şopul sen bercek niye yok mu? Bana so gerek. Bercek gelip vermenem diyemedim hemen. Türkmenistan'ın halk artisti Orazurdu Hocayev milli tiyatro sunuatımıza Türkmen televizyonunun ilkinci kerpislerini koyup onu büyük derecelere götürmekte Yağlın Diyarı adlı aydımsaz bäsleşigini ilkinci rejissörü bolup şonu çeperleştirip halka yetirmekte ölçeksiz ulu koşan adamdan biri. Şoň üçin Türkmen kinoçulary Orazurdu Hocayev öz artisti hükmünde hasap edýär. Ol Türkmen kino sunugadyny da ölçeksiz ulu koşan adamdan biri. Ine şeýle artistleri, şeýle şahslar barada Türkmen televizionynyň ýaýlymlarynda bizim tomoşaçylarymyza olar ýatlap gepleşik taýýarlamakda uly mümkinçilik döredýänligi üçin hormatly arkadaşymyza janynyň sag bolmagyny, işiniň ileri bolmagyny, mudama alyp barýan işlerinde uly üstünlikler gazanmagyny arzu edýär. Mehriban ýerleşler, biz synowata siňen ömürler hatly gepleşigimizi dowam edýär. Türkmenistanyň halk artisti Orazurdu Hocayev özüniň Ömür menzilleri atly ýatdamalar kitabyna bilokan egniş ýollaşlary barada ören, täsirli hem gyzykly wakalary gurrun berýär. Daşkendiň teatr çeperçilik institutyny okuýa kalar bir döwüm çöregi diň bölüşip ýen ýollaşlarynyň teatr synawatyny sahna ustadlyklaryny beýan edip ýadan ýatlamalaryndan halipa ýollaşlaryna goýan sarpasy bilen hassa içgin tanyş bolýan. Şol sebäpli hem halipa artist Orazurdu Hocayev bilen bilokan ýollaşlarynyň bir gyzykly ýatlamalarını öz dillerini eşitmek biz üçin bir hasam ýakymly bolup durýar. Mehriban ýerleşler, Orazurdu bilen bile okan ýollaşlarynyň biri Türkmenistanyň
at gadanan medeniyet işgäri Kadir Rahimov bize o zatlar gurrun verdi. Edebileşler gelin häzir şu pursatda Kadir agaň berjek gurruny hemmämiz bilelikde dinläli. Kadir aga, Türkmenistanyň halk artisti şu Oradurdy Hojaýew bilen tanışlygyňyz barada bir gurrun ver. Oradurdy Hojaýew bilen biziň tanışlygymyz geçen asyryň ortalaryna başlady. Sonra 50-nji ýyllarda akademik dram teatrda kömekçi toporda artist bolup işledim. Şo döwürde Keýmirkör diýen bir şowlu çykan oýun bardy. Şoňa hemme kişi gelýärdi. Ana men şonu Durdumradyň keşfini döredýärdim, oýnaýardım. Ine şol döwürde bir uzun arryk burnok oğlun biziň aramyza goşulyp urady. Ol Türkmenistanyň halk artisti Sary Garrifi ýatladyp duran oğluny. Ine şolum şo Keýmirkör oýunyny köpçülik sahnalaryna çykyş edip urady ilk başta. Şonu bilýärmi, şonu hayran galaýmaly. Ol köpçülik sahnasyna şol suwsan adamlaryň keşfini döredip tözsüz zatsız şu zarin su diýip şeýle bir zarinap gıygırýady oly. Onu 50 eýýam iýler duýurady. Rejissörum Aman Gulmamedov, Bazar Amanow şowlarynyň bir zat çykmagy mümkin diýip uradylar. Ana men şonu tanışdym. Men şol oýuny Durdumradyň keşfini ýerine ýetirýän olsa ýöne köpçüligiň içinde bolu eýýam onu tanap men barady kan gurrun etmen şo barady gurrun edip uranlaryny meni bir hili bassaşlyk başlady. Sonra ol bassaşlyk sonra erwet zat däl ol. Men näme üçin mundan kemmi? Men näme üçin özüm barada şuňalyk sözleri, iýleri, pikirleri döredip bilenmok diýen duýguy bir-birinden pes bolmajak duýgu ol, erwet duýgu däl. Ine biz şeýdip işläp ýörkak eýem 1954-nji ýylda biziň halipalarymyz Kılıçberdiýew, onuň Aman Gulmamedov, Bazar Amanow, ine şular bize okuwa gitmek maslahat berdiler. Onuň biz Daşkentde teatral şeperçilik institutyna biz okuwa gittik. Şo taýda ýene de oň bilen Oradurdy Hojaýew bilen bile oka uradyk. Oradurdy Hojaýewiň bir okoýşy barada da gurrun berseňiz. Ol şeýle ünüsli adamdy. Hemme sapaklar ors diline geçýär. Biz ol ors diline goşagrak obadylaryň ýöne ol şeýle bir çalt öwrenni ors dilini hayran galaýmaly. Ondan soň ol mudama Oradurdyny gözlejek bolsaň han nirde Oradurdy diýilse, Oradurdyny başga ýerden gözlemelerli de gün okalgurdan, institutyň okalgysyndan onu tap bolýardy. Mudama bir zatlar okap oturýardy. Ine şeýdip okap ýörkak biz ine birinji eýýam ýarym ýyllykda syna başlamalar. Şol synaga da görýän hemme sapaklar rus diline bolan soň Oradurdy Hojaýew şu birinji synaga eýýän bir 10-15 tane sahna eseri piyesany okap, şoň hemmesiniň näçe keşif bolsa şo keşifler barada da biz gurrun bermeli. Ana Oradurdy şonu bize şeýle bir uly kömek etdi, sonra boyun almaly. Ol şol o hemme piyesalary, sahna eserlerini okap, ol biziň toporumuzy ýygnap egzaminiň öň ýanynyň bir gün öňünden ol şeýle hemmesini ýeken gurrun berip bize uly kömek etdi. Ana biz şeýdip birinji synalardan üstünlükli geçdik. Şo ýyllarda diňe olam däl bizi bir daýhanlara kömek etmäge bizi Mürdeçöl diýilýän bir etrapda 100 hektar meýdanyna pakta ekilen biz şoňa da ýygmaga gidýärdik. Ana Oradurdy şonu da bir ýagdaý boldy. Hiç adamdan çykan ok. Bize bir oğlan çöňür diýdiler biziň bir ýoldaşymyz. Nahar pişirip berýärdik bunu örtän hem akşam. Bir gezek akşam nahar pişirende
ol duwudu köp atıptırdı, yer yağlar. Yine onun oğlanlar kayıqırışıp, oradırdığını, şonu nahar veşirtmeye ödüler, şonun da oradırdı hoca, bize her günde 2 gedek meydanda nahar veşirip verdi. Şeyle tağımlı naharlar veşirip verdi. Yakov Salomonos Feldman bir ustad molladı. Ol sahna eserlerinin tarihinden bir de sapak veriydi. Ol 5 galli sinagda. Benim şonçu tayarlanıp barıp ondan bana 4 koyacak oldu. O men aytdım molluma, yo'laş mollum. Oğlum hemme soruna cevap verdi, benim cevap verdim. Näme oňa 5 koydum deydi olin. Ol aytdy, ol idi hemme sapak döwründe ol idi ýazyp oturýar, berýän gurrunmy deydi. Ani gösterese oň şo tetradynda baş oň ýazgylar deydi. A menem ýazýana dedim. Hani? Ha? Deyip menem oňa görkezdim. Ay bolýar deyip maňa da 5 koydy. Lewapdaky Seyit Nazar Seydi adyndaky drama teatryna bizi işe verdiler. Edil şo ýyllarda da sonu tele ýaýlama açyldy. Inni Kadir ağa, siz teatrda zähmet çekip ýörkäňiz näme üçin tele ýaýlama işe geldiňiz? Bizim hüwesimiz şu tele ýaýlama çyny bilen bizde şonda işlemäge hüwes töredi. Sebebi sonu ýöne ýeredäl. O taýda biz oyun goýamyzdy, oyun bizim oyunumuzda adam 100 adam, 200 adam gelýär. Emma tele ýaýlamyň 1000 hırydary, 1000 seredýän ol bütün türkmen ile. Şoň üçin ol ikimiz gepleşip gel tele ýaýlama baralyp biz olagalaşyp tele ýaýlama işe 1961-nji ýylda ýam işe geldik. Yine de bile işte uğradık. Yine şey dip işleşip ýörkak, biz iş birnemini işe öğrenip uğradık. Şol iş yapıyorkak, ol menem oğlum ikimizem bile edebiyat redaksiyasında işledik. Ason meni bir sağlık gepleşikler bölümünü geçirdiler. Sen şu taýda gayrat edip işle barsalım, son gerek olsa ýediňe geçirtip. Ana ondan soň oradır tojaýyp şo döwürde hemme televizyon oyunlar goýup urady. Ol ýürüýte kulkuli sahnalary goýup urady. Ondan soň bilýärmi, ol oradyrdy Hojaýewiň gaty uly eden işi men göwnüme bolmasa tagyn Sarif anam bir gady bilýändiňa. Tanýa, hemme kişi tanýandyr. Ana ol işe gelende bize bir ýöne bir kömekçidi. Ine şonu bir gedek o bir geçici keşip berdi, aňyr ýanyndan bol hötdetinden geldi. Ondan soň bir gedek şu Nuri Bayramov şahyr, Mahtumul Musyyev, ýene italmaz Nuriýew bilen şahyrlar. Şular çykyş etmäge gelende oradyrdy Hojaýew Mahtumul Musyiyewden sorady. Sen idi bir gülkülü sahnalar yazmaga okuýuňa, bir gow sahnalar, gülkül sahnalar ýazyp berdiýende ol bor diýip Mahtumul Musyiyew radylaşyp, şol anam bir gady barada ýürüýte şo ýazyp getirdi. Şonu okap o döwürde hem Kakajan Hommot bolmady, Allah berdi, Melaýew bolmady. Ine şolar oradyrdy Hojaýew anam bir gady. Keşwini maňa berjek bol, emma o taýda Kakajan Hommotov aýagyny diýip durýar. Ýok berme şoňa, sebebi bir tagyn sara ber, şoňa gabat gelýär. Muň ýüzi gözi oňa gabat gelen, ol gow gabat gelýär. Tebigi dürüýüşi başga diýip ana oňa berdiler. Ana olam gaty şowly çykdy. Geldi däli sana garaşyp ahyrym ay biýa geljek däli diýenip gitdi. Urufat aljak eken. Gowaça çöpün paýlaşmak etdi. Şonu getirecekmisin. Men urufat aljakmys. Biroň hemme dilleşipdirler. Men hamada urufat berermen olary. İşe gelmän şeýtdirne ýörtün makary. Ya olurum köpelýärler bakan. Hay şonu bilmedim. Gowaça? Hawa. Gowaça paýlaşmak, şo çöpünü getirecek diýdi. Aha ýaşlyp. Ondan o suwagçy
Soğuk. Sağ şon gelmedi olsan yolda maşinada dövüley döygersin. Ya maşin batık kaldım son ne şuna kara vermedi. Doğrusu betten görünen. Ondan hova. Maşinli boldun gitte kaldın da attıydın bana derettin. Geri, ola maşinli bir de piyada. O maşinen bir karamat taşvalı. İte botlamadı. Den dur ver vakali. Bu adamlar her rahat edecek bolin, iyice piyada katlanacak derler onlar. Bunun hemmeti dilleşiptirler. Yok, entek ertir işe gelsinler vakali. Men onlara bir rahatlarımın kimdiğini görmeder. Yine biz oradırdı Hocaev bilen şunyalık bassaşlık bilen köp işleştik. Onu dine yaxşılıkta yatlayan. Sungot işgärlemide, halipalamıda hurmat koyan hurmatly prezidentimizin canı sağ olsun, tutumlu işleri rovaç alsın. Mehriban iyileşler, biz gepleşigimizi dowam edýär. Türkmenistanyň halk artisti Oradyrdy Hojaew her bir keşfi döredönüne şeýle iýgensizlik, tutonýerlik bilen taýýarlanar eken. Oradyrdaga gülküli keşiflere de ýakyn adam bolupdyr. Ýöne, durmuşy, agra säsiýetli keşifler döretmäge de ussat bolupdyr. Türkmen telewizionyasynda sahnalaşdyrylan degişme oýunlaryna halipa artistimiz Oradyrdy Hojaew, Akmurat Bäşimow, Murat Niýazow, Allaberdi Milaýew, Ataway Muradov, Jumaýat Muradov ýaly bir näçe ussat artistlerimiz tomoşaçylarymyzyň göwüllerinden turýan keşifleri ussatlyk bilen jalandyrypdyrlar. Mehriban iýleşler, gelin häzir şu ýerde Türkmenistanyň halk artisti Oradyrdy Hojaewiň degişme sahnalaryndan bir parça tomoşa edelim. Varyan 12 bin ovada şöyle diyene. Hava. Ayarından o tayda ovada yaşayış neyil? Ay, hiç nenen geldin ha bakın. Bahar geliyor. Ha bahar diysene. Hava. Ben bahar ayın diysen iyi varyan. Katı oğul. Ayarından o tayda men doğduk mekanında neyil teydelikler var. Yani sen bana hiç tayda bastır yüstür etmen ait. Men şu aile ulu içi kurdunlu, küçüklü kurdunlular halen nerede? Men sizin giyeviniz. Şöyle mi? Hava. Bak. Sen ne bunu toy edin ben çağırmadın. Çağırın o zaman ben baraj mı ahırıyım? Biz size haber ettik ya, siz bizim toyumuza bollunuz ha. Şöyle mi? Hava. Öyle varayım. Ben şu işimin başımdan aldıktığını aramazdan sizin toyunuza da barıktırım. Yarın son bir eşem geldiyler nehili. Ay, o fakirin bir yapıyor öyle. Şöyle mi? Hay katı gelip verilmedi. Barsan o menin ona köp duvay salam edersin. Köp duvay salam edersin. Ay, bu var ki yetiştirmeydi. Böyle, bu köp salam edersin. Toş, yaxşı, sağ ol. Böyle, yaxşı. Bir yakışadaklı ne için ilkanı? Ben onu sorum anlarım. Giyektiydi, körük önliydi. Hay yönü yere gelin nedir? Men bulara beletle, bular yönü yere gelesi yok. Yönü ne hilim mıdır sapar, hemmezi gülale ullu gülen vatardı. Edebileşler bidem söhbet döşlüğümüzüm. Türkmenistan'ın halk artisti Muhammed Bekiev bilen dowam edýär. Muhammed ağa, Türkmen halkynyň ýüreginde kalbyny ýyz goýan artistlarymyz, halipalarymyz käňne. Ine şolaryň biri Oradyrdy Hojaew. Oradyrdy Hojaew Türkmen halkyna bir gülkü paýlan adam. Dostuňyz hakynda gurrun berseňiz. Gaty dogry öýledin sonra. Şu Türkmen halkyna medeniýetde sungatda eger işleýän, zähmet çeken adam özünden soň ýyz galyrsa, soň şoň ölmez gitmez ady galýar. Şoň kinolar galýar, eden işler galýar, oynan oýunlar galýar. Oradyrdy Hojaew hakykatdan men iň ýakyn dostumyň birdi. Ol barıp 1986-njy ýylda men ilki Aşgabatda gelemde birinji telewizionyada işlemäge näili
işlemeli, näil yürümeli, näil gürlemeli, näil oturmaly öwreden Orazat Hojaýew. Sebäbi şu wagtlar Orazat Hojaýew dramaturgy we edebiyat bölümi başlygy. Şonu da gelin gülüşölüğün, ondan satire, yumor, yartoluk, yarak kepleşikler televizyonda köp gidýärdi. Şolarda men bile Orazat Hojaýew bilen bile çykyş etmek meýesser etdi. O atlar Orazat Hojaýew, Allah berdi Melaýew, Gurbannazyr Atakaýew, anam birgat dil tanalyan Gülriýan şeýlemez, şolarla bile işleýärdi. Maňa da şolarla bile işlemek meýesser etdi. Orazat Hojaýew arada aýdanda adam käçiligi gaty beýik adam. Sebäbi özüne gat talapkär. Oňam şu niýetlen ededilen badyny kinoda bolsun, sahnada bolsun, televizionyada bolsun, hökman şonu talap edip şonu netijen alýança eger düşürmedi. Ýene bir gowy tarapy Orazat Hojaýewiň müň göwün açyklygy, ananjaňlygy bardy. Gat ananjaň adam. Öde hiç magal yalan sözlemez. Yani bardı geldi birden yalanlığını biləyse, ya yalan sözlenəyse, katı ervet katırgını yattı. Sebebi adıma birek anam bulmasa, o tadı medeniyet sunut barada hiç il gurruna etmek bulmadı. Orazat Hojaýew yine bir kowu taraplarının biri, umman medeniyet sunut işlerinin arasında hemme taraplarının olýada. Orazat Hojaýew terjimeçemdi. Sebebi ol gatyken we televizionyda işlerinden soň käbir daşaryurt filmlerini terjime etmekde özü terjime edýärdi. Şonu bir 5-10 ýyllap bile işledik. Gatyken zat öwrenimmen. Şondan soň menem bir 6-7 ýyldan soň televizionyň miras teleýelmana menem soň Edil Orazat Hojaýew ýaly terjime bölümünde rejissör bolup işledim. Orazat Hojaýewiň ýetişdiren şägirdleri Maýa Anaýewa, Gülşat Tahirova we ýene bir topar artistleri mysal getirsen boljak da. Orazat Hojaýew ol adam kinoda, teatrda tanalana belli bir keşp bilen üstün bilen tanalýar. Men ýadyma düşýär şol Keçbelek filmini Orazat Hojaýew Atow diýip bir baýyň oğlunyň keşfini ýerine ýetirdi. Indi soň halkyň arasynda şeýlerek bir geleňsizrek oğlunna bir baýyň oğlu. O gelinim elinden aldyryp zat edip ýören filmde. Welin soň türkmeniň halkyň arasynda Atow bolmagy, ne Atow ýarlyp gurrun diýär şol diýmek. Şol adamın keşfi adamlaryň tomaşaçylaryň aňyna galan bir lellim, iş başarmaz bir ejemawlylyk türkmeni. Şol ýaraky adamın keşfi şo Atow bolmagy, Edil Atow ýaly sen diýip gatkeýinin şeý diýerler de iş oňarmady. Atawhan, ana şurada beri ağrıyım dedi. Atawhan, beri ağrıyım. Bak gelin mahluk bir. Ne gelin? Biçara yüreğim ağrıyor. Eşittin mi ağlayışını? Bunun neyi korklar yok mu kanayt? Var, bolunlu näme? Onu näme beyittiler ka? Näme Atow tanan oklar mı ka? Hey, tanaman betereme diýenler, bular baý ahry. Bolunu näme? Gıydam adam ahry. Näme baý bolunu edenini edip görmeli mi?
Ay, ahaklıcan, zarını yapma. Bu olayan işleri ikimiz akıl yetirip bilmez. İn o hür bakşı dinleri. Yok. Atavar gelin gelin ortada kalın. Ay, böyle. Ya atavar kapçıyı, yörün beni uğrayma oğlum. Ay. Oradır dağın edin işi katken. Biz indi sonku yaş nesiller, talipler bizim uğrumuzdan işleyecek tiyatr, kino uğrunun, televizyon uğrunun işleyecekler. Şolara gollanmordur. Şoň üçin şol ýaly mümkinçilikleri döredin, medeniýetiň sungatyn hak onary hormatly arkadaşyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri belent bolsun. Umumy adamda bähwitler alyp barýan işleri mundan beýle rowaj alsyn. Mehriban ýerleşler biz öz döredüçilik toporumuz bilen Türkmenistanyň halk artisti Oradur Hojaýewiň agdyr maşgalasyna bolduk. Oradur dağan gyýylary, ogly şeýle hem aktyklary bilen tanyş bolduk. Mehriban doglar, Oradur dağan maşgalasyndan edilen söhbetdeşligi häzir siziň dikkatyňyzy hödürleýär. Dinleşlerine bugün döredüçilik toporumuz bilen Türkmenistanyň halk artisti Oradur Hojaýewiň agdyr maşgalasyna dinleşlerini ha bu görýän maşgalaňyz Oradurda agan mehribanlary, mehriban gyýylary, mehriban ogly ine şu görýän bolsaňyz bir Oradurdaň ýaşlyk keşbini ýadyňa salýada döwlet dagan synla ýasbolyn Oradurdagy bir halkyna gülük paýlan, şatlyk paýlan adam, döredin keşipleri bilen biziň halkymyzyň ýüreginde ýaşap ýören adam. Ine elbetde Oradurdaň bir maşgalada nähili, maşgalasyna näil terbiýe berip bir şu zatlar bilmek hemmemiz üçin bir ýakymly şeýle hem gyzykly. Oradurdaň ulugydy Maral ýeňemiz. Maral ýeňeçe. Inni şumat Oradurda hakyna öz ýatlamalarynız, iýleşlerimiz bilen paýlaşsaňyz. Oradurdagy öýde nähilikdi, maşgalada nähili. Hawa size nähilik terbiýe berýärdi. Kiçiligimden biziň öýümizde madama mihman köp bolardy. Kakam bilen ejem şeýle bir mihman söýerdiler. Her ýylyk mihmanlar gelýärdi. Arasynda köplen şu kakamyň dostlary, bilişleýänleri, Baban Nanow, Akmurat Bäşimow, Balla Yakubow, başa da köp tanıman. Atagil Garyadyw gelip oturýardylar, bol gelýärdiler. Bizem şeýde bir begenýärdik gelenlerine. Define ejem barujyk nahara taralyn, çay getirelin, mihmanlar geldi diýip bizem ylgap hyzmat ederdik. Men 62-nji ýylym 2-nji synpda okap ýördüm. Kakam iş tapary bilen Rossiya, Moskva komandirovka gidipdi. Onuň menim dol ejemden sorýan. Ije haçan kakam elýär, kakam nirak gitdi. Ýaman köp eýlenni, haçan kakam elýär diýip dol sorýardym. Onuň ahyry kakam bir gün geldi. Onuň ejem bilen şu gelenlerine de ejem bilen gurruny eşitdim, dinledim-de. Bir kinofilm düşürýärler diýen o sen şu taýyk gabat gelýän, sen şonu ýerine ýetirmeli, men çagyrýarlar. Men muňsyň tak ýaňy elim.
men barjak gel, men tak ýagdaýym ýok, men tak işe barmaly, men tak etmeli işlem ýagdaýym ýok şu wagt diýsem diýdi. Keçbelek çeper filmin gurruny diýýär şu taýda da. Berde rejissör Ýewle Kulyp Keçbelek diýen oýunyň senariýasyny alyp şonu taýýarlap, şonu eýem kino başlan ekeni. Men Moskwadan gelen günüm rejissörüň assistendi geldi senidi Ýewle Kulyp çağırýar. Keçbelek diýen kinoda atyň keşfe tamamlanyny diýen şonu döretmeli. O men şu wagt edim, ýa-da on tegdiýimler reniden ýoksa saýda aparat emmelat garaşyp durtaýar. Şunu işe başlamaly bolmasa iş ýatýar. Ama näýdim bolsa ýazawlygymy garamazdan gitdim ol giýmoý diýen ýere bir ýani uniwersitet taraplaryna bir ýerde giýmoý. Şo taýyp gitdik. Onuň barsam Ýewle ha geldim may ahyry diýip näçe gün garaşdyk diýen ha sen niýet şolara ýaly atyň keşfindir. Ýewle men bir kinoň senaryosyny okap görýän bir nämedigini bileýin. Onu okuma wagt ýok diýdi. Onu ýok wagt bolmasa da men bilmelär nämetmeligimi näme goýmarlygymyň ýeri bardyr, öňü bardyr diýdi. Ýok diýdi, şoňa da wagt ýok. Men her zaman düşündürüşüm ýaly. Ay onu bir Ýewle men onu ediljek. Şonda şey dip nemedenne babandan fam diýipdir. Orajan, diýetde, oradurdy, olin öz ýakyn dostlary, dosty babandan. Özüň gerekledi oturma. Menim şo taýda baş gahrymanyň keşfini ýerine ýetirýän, benim şo taýda neme bolaýmaly, senin aşa hiç mi alacak gel sen bolaýmaly şo taýda. Şey diýen soň onuň menem bolýar diýip şol näçe wagtlap öýünde bolmasam köp wagtlap ýene de öýden gitmeli boljak diýip ejeme gurrun berýänni şu ana şu pursatlar ýadyma düşýär. Baram şu köp tanymal gaty halkyň halan söýen artistleri öýümizde gat köp bolýardy. Şo keçbelek çeper filmim näme türkmen halkynyň hemmediniň bir gowurdy o şeýle çeper filmleriniň birinde Mehriban iýleşdir ýadymda düşýän bolsa şonu oradyrda. Şeýle usatlyk bilen ýerine ýetirýär. Mehriban iýleşdir biz atýok diş oradyrda ýene bir gyýdy maýtaýenece bilen dowam edýär. Maýtaýenece şu wagt telewiziýada elbetde öýüňizden bir näçe ýyllar zähmet çekdiňiz we oradyrda da şu telewiziýada ömrüniň köp bölegini şonda geçirdi-de. Öýe gelsek, öňümizden gülüp garşylap ejemekesi elmedama öňüňçe şatlyk çagalan-da. Ya dutar çalyp oturar kakam, dutaram çalýar biraderak. Aýdyma maýtýardy, onuň hemmemiz ýygnap, zor barymyz ýygnap, han gelin üýşeliň, nemede oturalýyn, iň gowy ýanlatlarynyň biri. Bir 20 ýyl bolay işledim telewiziýada. Her kim onuň şu öňünden çykan işärler, öňkü işärler talimar, soňky işärler hemmesi sen oradyr tojaň izlemi ha o. Iň gowlukda ýatýarlar, menem onuň şu şoňa şatlanyp şeýle buýtan ýadynda kakama. Şeýle gata adam käçiliklerden da kakam çin tapagy ýokdy şu gitçik çağa bolsun ýa ýaşul adam bolsun. Şolaň barna bir hili deňde hemme gareşi. Bunların tap ýady gaty kiçik öňde da kakama meňdeş bolamsoň ýollydy da maňa şu ataň ýydy şu. Mektep, men şu wagt mektep okuwçydym da şu düşülip ýörenýärler. Ay ataň ýydy diýip şu diýjek bolýanlarym şu düşüren keşpi şu wagt çenni şu ýatlanyp gelýär. Onuň şu öýe zady gelemezde de şeýle bir begenip baýşa edip bir gelin aber, göresimiz gelýär aber, üýşeliň aber. Bayramçylyklar bolsun, han gelin, erter bayramçylyk gowurýan tagamlarynyň biri palowdy kakamyň. Oradyrda köp biziň halkymyzyň aňynda galan şeýle gülküli sahnalar barda. Olar bir ýatlamalyk mümkin näl. Akmurat Bäşimow bilen oýnan keşipler bar. Elbetde iýleşdirmede gepleşmediň dowamyna bu oradyrda şeýle gülküli sahnalarynyň pursatlar biz häzir iýleşdirmede de ýetirer. Çiğcikova berildi. Yani size. Yani bu yollar doğup döräli ve şäherde ýaşaýar. Elbette şäherde ýaşaýan adamyň geç taýyp bilmejekdi, ol aynada da görünýär. Haw. Bilýär, biz onu bilýär. Ha o barada bir de ýem duturdynym spravka koýduk. Senin keteminiz bar. Ha kulak. Şu spravka yollaş fa Çiğcikova. Yani size berildi. Yollaş fa Çiğcikova tüy dönümlerini iýmet. Sebebi o.
Ay. Ay bu maçı değildi de. Hava. Biliyor. Biz onun biliyor. Biz hemmetini biliyor. Ana biz o atlar vardı. Hemmetini prakal koyduk. Ana asla sizin şu komşunuz kurşunu için hiç iyi geçit yok. Yine şu barıdaki barlık hatı. Ha, geçit yok. Ana kulak. Ben şu barlığın hatını okat vereyim. Yollar, çiğci kubun yaşayan köçözünü, yani sizin yaşayan köçözünü. Köçözünün uğrunaki saklanılayan hayvanın görünüşlerini bağırlayan komisya, bağırlığın neticesinde şu dağıtlığın üstünü açtı. Bu köçede hayvanat dünyasının vekillerinden 4 tane gücük. Ondan gelip çıkışı nebirli olan balık. Balık? Köçede balık. Yazıcı akvaryumu. Hava. Şeyleyen iki cınlığın vekilini önüne cemleyen iki cınlığın vekilini önüne cemleyen 11 tane pişik var. 12 olmalı. Onunla bir sonda oğlandı. Barlı vatını 11 ekenim. Şu köşen uğruna oğlu çaklı mal görmedik. Kolu var, mührü var, hem de diğer var, hem de biliyor, onun biliyor. Zaten beyleki varlığın sana neticesine görkez bilen. En az pravka. Ama yani umuman sizin aslında Gurşinov'ten hiç iyi komşuyunuz olmadı. He, komşuyunuz yok. Ama sizin parayla var, Aşkenazi, Yar Permayskaya, Permayskaya. Onun personel pensiyalan Mançikov diyen komşuyunuz olmalı. Hatta sizin başka komşuyunuz yok. Bırakın hem de tökme. Yalan. Gurşinov diyen komşuyunuz da yok. O asla geçit hem yok. Hem de tökme de tutturlar. Yalan yaşlıkla atları yaptırlar. Şular yanında at yer. Hatta sizin köçenizde 11 tane pişikten başka da at yok. 12. Sonkuda olanla 12. Aslında sizin köçenizde 4 ayaklı küçükten 4 tane küçük var. Şular yanında at yer üstüne. Yalan. Hemmez bir derek. Tökmet. Ondan sizin köçenizde yankılardan başka, yankı tanan da atlımdan başka yekaca balık var. Balık. Onun yazıcı akvaryumunlu. Başka hiç yer zat yok. Onun çaklı malına hiç zat yok. Bunun hemmezi yalan, tökmet, biderekli. Yönüne çıktı. Şeyle de olsa arda var. Senin ayağınızın arda yaptın. Onu... Siz tamamı talıdan ayın. Arda var ya. Yoksa biz hemmezini biliyoruz. Çünkü tökmettiğini de düşünüyor. Yani sizin de şu giyicilerini bükülüp geçsek bilmeyecektin mi? Maytayınca şutayda oradır dağan yadan kitaplara madam Ömür Menzilleri adlı yatlama kitabı var. Hem Türkmen teatr hem de kino sanatının ustadları adlı bir yatlamalar kitabı. Şunu da bizim yaş nesillerimize gelecek ki bizim medeniyet sanat ustadlarımıza şolar için şundan bir alaradatken bizim için hemmemiz için bir mektep bolup durýardy. O menni düşünýäli ilk bir başlamaka bir pikirma diýdi, menni ýerinde diýdi. Bir ýatlamalar, zatlar ýazasym gelýär diýdi, şu halka ýetiresim gelýär diýdi. Düşünýäli näil worka we atgolar kaka diýdim. Özü durmuşymy ýatlap, doğan garnaşlamy ýatlap, hasametar şu dostlaryny ýatlap, şeyle iş edinip şu iki kitabı, bir gatı şoğul kitap bolup çıktım ka diýen näme sen men ýanymda gelip soraýanlar bar da ýadyma düşýär şol näme men ýa şeyle goworýarym diýär öz kärimi diýär. İşten gelýän bolýan şu ertere çykmana holken niýetde men aýdýar da şol atlar gulomyzda galy. Şeyle kärini söýýän adam ýa-da erterki näme planlamy koyadım diye de şu yekişmeler zatlar keyin yazılıyatdı. Onun şon şeysem neyle vorka, beysem neyle vorka deyip men akşam bilen pikirlenip diye şu ertire çıkmanı holken diye de kakam. Oradırdağı öz yatlamalarını babandan bilen bile okandygyny, babandan bilen şeyle bir dost bolanlygyny, doğan ýalak bolup, bir yerde, bir jaýda ýaşanlyklaryny, bir döwüm çöregen bölüşip ýenlikleri hakynda aýdýardy. Ine şu ýerde Oradırdağı
oğlunam dinleset. Men kagam ýek ogly. Onuň 4 sany gyzy bar, oglum ýek bolany köplenç üsmenne boldy. Onuň da şükür kagam bar, hem gow terbiýe berdi. Bizi o bäşimden okuly bilimli etdi. İnstitutda oturduk. Geldim bilenim hemişe çay başında oturup yatlap bir şu döwürler näyle geçip neme değişýärdi biz bilen hemişe köplenç. Bu gelinmem edil gyýlary ýaly owerýardy. Gaýnatam bizi menem edil öz çağalary ýaly görýärdi. Öde degişken gowy adam kärçilikli sapaýy gaty çağa ýaly adam da şu gaýnatam. Ondan öz kakadynyň ady daklan biziň oglumyzyň öz gowarýady şonu öz nimetiniň kakadynyň ady daklanýar. Bir gyýdymyzy ejetiniň adyny dakdy. Ondan şonu öz kakadyna nim bagyşlap goşgudy diýerdi. Ha, häzir watan ullugyny ulluk borcuny ýerine ýetirýär. Kakam kakaly, eli kökeli, özü betdi, ýöne akylly diýer. Duran ýerine de şunýal çaýyň başyna oturanam bolsa, şo çağalara da nemedik beren bolsa, birden öz şo goşgudy degişýärdi çağalar bilen. Şolar ýaly goşgudy dip hemmäm agdy bir taklap öz maşgalamyzda göreldi görkezýärdi bizi. Kiçik ýydymyzda günçe bugün näme nahar diýip soraýardy günçeden. Onça da bilemok diýe olam bulamok diýäňmi diýip şol bagyndan şu kino düşürene kärdigenler diýip bir kinoda da kiçirek keşpi döretdim bir şu filmde. Gal berende de kagam hemişe köp berdi men ekderdi. Şu iş ýerinde ekderdi. 4 ýyl bir ogul biz menem 3-nji gyzy. Kakamy biziň gaty wäşi, gaty bir sahy adamdy. Gaty ulule ýaly kiçi ýaly şiýadmy düşýärdi owalara, toýlara, bir ýynanyşyklara baran wagty tanýalar da, kakam tanýalar da, o ýaşuly gelipdir diýip oňa aýratyn saça gaçyp ýaşuly ýörüň sizi, öýe salalyň sizi. Ýok, maňa gerek, men hemme kişile bile oturman ower ýany. Şu hemme halkyň içinde garym gatym bolup oturman gower ýady. Kakam keçpelekden kino ýatlady, menem bir adajyk şu taýda ýatlasym gelýärdi 68-nji ýyly şu. Onuň şu öýde telewizorda görkezýärdiler bolup bir sawada şu taýda. Kakamyň urlayan ýeri. Pursady. Hawa. Boli şoňal kak men diýjek gola kakam onandyrjy bizem çağa, menem o çağa 3-4 ýaşymdaky çağa ağlap daşaryk çykýarna, çilim bilen ýüzüm tutup ağlap daşaryk çykanym ýadyma düşýärdi. Onuň ejem pakaralak diýilýär, gyýdym sen näme çewalyň diýdi. Kakam urýarlar men. Men şu taýda kakam urýarlar men görübilem okşan diýip çilim bilen ağlaýardym da kakam. Şoňal zehini şonu şu keşfi döre düşüni aýtjak bolýanna. Hakyky ýaly edip hawa. Tolama abray gaty berenti kakamyň baran ýerine. Ejem gaty silýärdi kakam. Şunira gitse soň ýaşul bolanlaryna da diňjal many edennede. Ejem bile bileje tirkeşip çyk barýatlarda ejem goýan okdy hiç açanam ýannan. Şeýle ejemi silap sarpa goýup gezdi de. Büýsen ýasdy. Şular ýaly adamyň çağalarynyna. Onuň kaka sen gelen wagtyň bize ýeteň owa diýip bizem gaty görýärdik şonu. Kaka bize ýeteň owa sen bizem sen öýde oturjak diýsem gyýdym. Näde men ekdiýärler de şeýle dosýarlar käni şeýle fiýle ullu kakam. Şadýan jamaty ýüzüňe sere diýip şu gelmäne gelim wagtymyzdan bir hil ýüregimiz açylyp ýüregimiz giňäp bir hili bir neme öýlemede şadýan bolup gidýärdik da ýyňlar. Dol gelýärdik bizem. Halipalamada ýatlamana uly ýol açyp berdi. Hurmatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü bök bolsun. Sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Oradyrdaga 4 gyzy bir ogly bar, ona bilýär. Aktyklary näçe? 14. 12 tanam çoğulu bar. Hurmatly prezidentimiz tanymal adamlary sunatda şunu ýyzgandyran adamlary şeýle hormatlyýar. Sizeminni şu men kakamy fiýlap hormatlap, şuň biziň öýümizde geldiňiz. Şoň üçin size de gaty ullukan sawal aýdýan hemme dowunmyň adynam, öz adymdanam hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun.
Mehriban ýerleşler biz synagoto siňen ömürler atly gepleşigimizi dowam edýär. Kino synagotynyň hem öz aýratyllyklary, öz kadalary bar. Ýöne synagoto esasy zat keşbiň göwnejäý bolmagy. Türkmenistanyň halk artisti Oradyr Hojaýew milli kino sanatymyzda da dürli gylyk käfiýetli gahrmanlaryň keşiplerini ussatlyk bilen ýerine ýetiripdir. Mehriban doglar geliňädir şu pursatda Türkmenistanyň halk artisti Orad Murat Ummadowyň berjek gurruna hemmämiz bilelikde tomaşa edeliň. Orad Hojaýew biz ikimiz gaty ýakyn ara gatnaşykda şowat sol gatyra ýumurdy, ýaty gurokdy, ýa-ki telekomediýalerde oýnaýan belli artistler bardy. Şol artistlaryň hemmesi meýem halkyň söýgüsü bilen adalanlar. Diňe şu oýnaýan ýa-ki olumsy oýnaýan keşipleri halkyň yüreğinin töründen oruntundan soň şu keşbin ady bilen tutulýan artistler boldy. Halkyň söýgüli artistleri. Ana şolan beri Orad Hojaýew şolýan ki söýgüli halkyň yüreğinin, göwnüň, isleginiň töründe orun tutandan birdi. Ana menem şolada şu wagtda Orad Hojaýew, Murat Niýazow, Tagan Saryp azyk onu Akmurat Beşim ine Kurbanadar Atakayev. Ine şular şu wagtdaky şol satire ýumorum, ýarty gulagym, ýa-ki gülşütli goýulýan telespektaklalarym, telefilmden hemmesem ýa-ki 4-5 tane belli artistiniň ýerine ýetirmeginde keşipler hödürlenýärdi. Indi Orad Hojaýewiň beýleki artistlary meňdemeýän aýratyndygy. Orad Hoja ýöneköýden sadalykdan, tebigilikden, şol keşbi ýaşap oýnaýan bolsa, Orad Hojaýew ekrana çykanyna şoň oýnaýanlygy, keşbi ýerine ýetirýänligi bildirmeýärdi. Şoň madaky tebigi, janly, sada, ýöne şol sadalygyň aňyrsynda da Orad Hojaň gözlerini çuňur duýgular, şol keşbin maksadyna göre, şu goýulýan spektaklyň ýa-da ýa-ki gepleşigiň maksadyna göre, umum maksadyna göre, şu ýaşaýan keşbiniň maksadyna göre, şol söz bilen ýa-ki beýan edilmeýän käbir ýerlerde sözsüz, sessiz hem sadalyk bilen gaty köp duýgulary, pikirleri berip bilýärdi. Sen bilýän diýdi atdaş diýdi, men teatr artisti diýdi. O sen teatr artisti. Benim teleýaýrymda, telewizionyada işläp ýörün. Hiç ýerine gelerim ýok. Gowy diýdi. Ýöne bir kili men diýdi günüme goýmaýan zat bar diýdi. Bir kili teatryň ýöňüne öýdüm, belgili ýar duýýan diýdi. Atdaş diýdi, men gaty ogu düşündim kimi duşşal diýdim. Duşdyk. Duşdan menden bu gurrunu diýdim, aýtman diýdim. Men öýdüm gurlaşaýyn diýdim, ýoglaşmamy beren diýdim. Ha öýdüm gerek bolsa şol edil şuada goýuljak oýun ýok, edil şuat diýdim. Senem diýdim, az wagtlyk barýan boljak bolsa içiň sowatmaga beriň üzmäge diýdim. Men gurlaşaýyn diýdim, ordan sen aýt diýdim, şu gidýän spektaklyň içinde biziň teatrma diýdim. O teatr günne unaşa barýady görmäge. Şondan hem teatr bolan söýgüsiniň gaty artykmaçlygy, çyndanlygy, ýürekdenligi, hakdanlygy, aňyrdanlygy ýa belli bolupdyr. Men diýdi, atdaş diýdi, sana dogry maýdaýyn diýdi. Sen şo däliň ma diýdi. Men şo däliň sana diýdim, hemme şakyr şukyr patypoty bilen diýdim. Duruşunda şakyr şukyr patypotdan geyimleri, rahatlary, eşikleri, saçlary. Şoň baryn diýdim, men sana baş edýän diýdim, mutuny diýdim, hiç edip gülli. Başlyklara aýtdym, şuňa diýdim, bir teatr küýsýär diýdim. Ay diýdim, oňar artistlar bir armanyny bar biziň diýdi. Orada diýdim, men atdaşym diýdim, biziň inniki goýjak diýdim, oýundan da garaşmagymda hiç ýeri takat ýok diýdim, bir gaty teşne diýdim, teklip diýdim. Teklip diýdim, şu gidip görün diýdim, spektaklyň en gowurýan keşbini diýdim, soňra bagşa däýärs diýdim. Öňkü oýnap beren keşbi döreden artist garaşar diýdim, bir diýdim, teatra söýgün hatyryna diýdim boly. Onu diýdi, haýsy diýdi spektakl, haýsy keşbi diýdim boly. Däliň diýdim boly, kizem gördüler başlyklaryň. Men ak kürekden diýdim, şol öýdümçik men taýýarlaýyn diýdim.
Siz adarada galmaň diýdim, näçe wagt diýdim. Ay aňyrsy onuň içinde diýdim. Ay onuň içinde taýýarlym, o kat kynlady o keşip diýdi. Şoňam, "Han biz görelim" diýdim. Ondan ýa-ni biz artistlarym çağırdyk. O gatnaşýanlar, şuňa ýagdaý bar diýip düşündirdik, ýol başlaryň düşündirdiler. Ondan işledik, gece günü işledik. Gece günü işledik, o ýa-ni 10 gün diýenmedi, bir 6 gün içinde bir taýýar etdik. Baryp aýtdyk, bir taýýar diýdi, görün, kabul edin. O näýdi bu taýýar edýän dedim, oýunjagy döndürdiň muny diýen. Ony görün diýdim, oýunjak mı çyn muny? Görün seňi belli bar, sahna görkeler diýip bir eltdik bulary. Görler de kella boldular. Ana Oraz Hocaev şu men taýýarlamagymda şu keşfi onu söýügi bilen, onam şu adam ýanky teatrlar, ýanky vilayet ýerleri ziýafetleşden üstünde medeni hyzmat edýärler. Ana şonu şoň ýylyň bir hepden Çin'de ýanky uratlar, vilayetde uratlar ziýafetleşleriň üstüne medeni hyzmat diýip teatrlar wagt garaşarlar, garaşýarlar. Indi diýdim, "Atdas öz başyň özüň şararym" diýdim. Ona aýtdy, "Atdas diýdim, ben şaraman diýdi. Men ýanynda bolsaň sen" diýdi. Şu sahnaň aňyrtynda bolsaň diýdi, "Ben bu uruk ýançam" diýdi, "halk bilen" diýdi. "Ýagdaýyň burada bilegdir" diýdim. "Gepi ýok" diýdim. Bilegitdi. Orada saýyp ömrüniň te ahyryna çenli şol telewizioniýa, teleýaýlyma özüni bagyş etdi. Ömrüniň en soňky gününe çennem şol özüniň bagyş eden wepary teleýaýlymyna hyzmat etdi. Mumman men ömrümiň 58 ýylyň gowrany soňusa başladym. Şoň 48 ýylyň gowrany bolsa telewizionyada işlep geldim. Mumman men teatrna mördüm, kinosyna mördüm, telewizionyasynda şoňa her gaýsynyň öz bolşuly kynçylygy bar. Hiç de anlattık bile verilmiyor. Adaptı diyenin adı yok denir. Hepimiz adam çekmeli, işlemeli, döretmeli olmalı. Mehriban ýyleşler, biz şeýle ustad halipalarymyň kämil ýollaryndan ýörep, olaryň baky nusgulyk mektebini özgördüp hem ösdürip, milli medeniýetimizi täze ajaýyp belentliklere götürmäge borçludyr. Biziň medeniýetimizi we sungatymyzy bilen sarpa goýan, hemişe halipalyk ýoluna rowaşlyk berýän hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü zok bolsun. Mehriban ýyleşler, biz sizin ähliňizde ýene bir gedek jan saglygyny, ırsgal döwletçiligi, maşgala agdybirligini ardy edip, sungaty singen ömürleri atly gepleşiňiziň bu gedek sanyny geçirip gutorýar. Sungatymyzyň haqqy gonary, hormatlar qadaňymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak bolmagyny tüý süreňizden ardy edýär. Hoş sag bolun.